Hemmä salam dostlar, janyňyz sagmy? Şunuň ýaly oturgyçlarymyz geldi dostlar, görýäňizmi? Gyzyl reňki, ýaşyl reňki, gara reňki bar dostlar. Bular şuň ýaly ýygnalýan şekilde görýäňizmi ine? Ýygnalýan şekilde 120-130 kilä çenli göterýär arkaýyn. Meň özüm 120 kile bardyryn, arkaýyn göterýär dostlar. Görýäňizmi şunuň ýaly tutawaçly zatly arkaýyn balyga gitmäne ýa o ýerde bu ýerde oturanda çigit çakmana oturmana gidende arkaýyn ulanýan zat ine. Ýygnalýar maşynyň götüne taşlap goýýaňyz ýa-da arkaýyn özüňiz bilen şunuň ýaly alyp gitýäňiz dostlar. Arzanjak bahasy üçin kommentariýada ýazyň. Men bahasyny aýdyp geçjek hökmany ýagdaýda dünýäniň ähli ýerinden zakaz alýandyrys dostlar. Daşoguzyň ähli ýerine ýa-da Türkmenistanyň ähli ýerine dostawkamyz bardyr dostlar. Ýa-da magazynymyza gelip alýan diýseňiz Daşoguz şäheri Beden markediň gapdalynda biziň magazynymyz dostlar. Geliberýäňiz. Janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň. Men Atabek elektronika bilen we şunuň ýaly zatlar bilen siziň hyzmatyňyzda. Janyňyz sag bolsun.